Merkezi Aziýa Hytaý gaz geçirjisiniň kuwatynyň artdyrylmagy Türkmenistanyň gaz sewdasyna täsir eder. 25-nji iýulyny Radio Free Asia neşri Hytaýyň we Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasyndaky gaz sewdasynyň ugry, Hytaýyň energiýa teşneligi we oňa Merkezi Aziýadan barýan gaz geçirjileriň çäkli kuwatlylygy barada makala çap etdi. Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasynda Türkmenistan 2016-njy ýylda Orsiýete, 2017-nji ýylyň başynda Irana gaz eksport etmegi beteden soň ol energiýa sewdasyny ýeketäk alyjy hükmüne Hytaýa bil baglap gelýärdi. Şol bir wagtyň özünde Türkmenistan ýurduň ykdysadyýetini diversifikasiýalaşdyrmak uğruna tagalla edýär. Öz gazyny Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisi arkaly Günorta Aziýa, Hazaryň üstünden çekilmegi gödeňinde tutulýan geçirji arkaly Trans-Anadolu gaz geçirjisine birigip Ýewropa TV gaz eksport etmegiň aladasyny edýär. Neşriň maglumatyna aýdylmagyna görä Hytaý gaz ýetmezçiliginden közenýän wagty Merkezi Aziýadan Hytaýa çekilen gaz geçirjiniň çäkli kuwatlylygy ýagdaýlary bökdüýär. Ýagny bu geçirji Hytaýyň energiýa teşneligini dogly gandyryp bilenok. Türkmenistan eksport edýän gazynyň mukdaryny öz gözüňde Hytaý mawy ýanygynyň importuny mümkin gadar artdyrmak isleýär. Ýöne neşriň ýazmagyna görä ýurtlaryň arasyndaky gaz geçirjileriň kuwatlylygy muňa söýüň dogly manysyna ruhsat bermeýär. Maglumatda aýdylmagyna görä şu ýyl Hytaý Merkezi Aziýadan çekilen geçirjiniň kuwatlylygynyň 93% çelli peýdalanmagy maksat edilýär. Bu diýmeklik Özbegistan we Gazagystan bilen bir hatarda Türkmenistanyň Hytaýa gaz üçünçiligini artdyrmagy mümkinçilikleri bolar. Ýyllyk 55 milliard kub metr kuwatlylygy bolan geçirjiden 51,37 milliard kub metr gaz aktyrmak gödeňinde tutulýar. Habarda aýdylmagyna görä bu mukdar 2019-njy ýylda geçirjiniň kuwatlylygyndan tas dogly peýdalanjakdygyny alamatdyr. Neşir Azerbaýjanyň Turan maglumat agentligine salgylanyp şu ýyl Hytaýyň Türkmenistandan import edýän gazynyň mukdaryny 38,17 milliard kub metre çıkarmagy gödeňinde tutýandygyny habar berýär. Mundan öňden Merkezi Aziýa gaz geçirjisinden aktyrylýan gazyň umumy muktary 38,17 milliard kub metre barabardy. Gaz geçirjiniň kuwatlylygy bilen bagly mümkinçilikleriň çäkli bolmagy Hytaýyň Türkmenistanaky investisiýalaryna oňoýsuz täsir eder diýip neşir ýazýar. Soňky 10 ýylyň dowamynda Hytaý Türkmenistanyny dürli maýa goýum taslamalarını amala aşyrýar. Dünýäden özüňe Türkmenistanyny dünýäniň eň uly gaz känleri ýerleşýär. Ýöne ol gaz sewdasyna diňe Hytaýyň bazarlaryna garaşlydyr. Resmi maglumatlara görä türkmen gazyny Awganystanyň üstünden Pakistana we Hindistana aktyrjak gaz geçirji 2020-nji ýylda işe girer. Ýöne iş ýüzünde bu taslama bu goloýda işçiňleşmez diýip makalada aýdylýar. Merkezi Aziýadan Hytaýa çekilen geçirji A, B we C ugurlar arkaly gaz aktyrýar. Bu halkara geçirjiniň düzümine D şahasynyň goşulmagy babatda degişli taraplar iş alyp barýar. Radio Free Asia neşriniň maglumatlaryna görä gaz geçirjiniň D şahasyny gurmak barada 2013-nji ýyldan bäri iş alınıp barylýar. Ýöne bu şahanyň gurulşy gaýta-gaýta ýygy süýşürildi. Resmi maglumatlara görä bu şahanyň gurulşynyň 2016-njy ýylda tamamlanmagy gödeňine tutulýardy. Ýöne soňra bu 2020-nji ýyla süýşürildi. Has soňky maglumatlara görä bu ugurun 2022-nji ýylyň aýagyna işe girdilmegine garaşlýar. Gaz geçirjiniň D ugurunyň gurulşynyň tamamlanmagy bilen Türkmenistanyň Hytaýa gaz eksportunyň mösperini artdyrmagy mümkinçiligi bolar. Merkezi Aziýadan çekilen gaz geçirjiden Hytaýa aktyrylýan gazyň muktary geçen ýanwar aýyna öňküsinden tas 2 esse azaldy. Muňa Türkmenistanaky gaz enjamlaryna ýygy-ýygydan ýüze çykan nowsanlyklar sebäp boldy diýip Hytaýyň CNPC milli nevit kompaniýasy şol döwürlerde ýaýradan beýanatlaryny aýdypdy. British Petroleum'un energiýa boýunça ýaýradýan ýyllyk statistika hasabatyny geçen ýyl Türkmenistanyň gaz önümçiligi 7,1% pese gaçyp jemi önümçilik ýylyň dowamyna 62 milliard kub metre barabar boldy. Hasabatda aýdylmagyna görä bu soňky 10 ýylyň dowamyny Türkmenistanyň gaz önümçiligindäki ilkinji pese gaçyşlykdyr. British Petroleum'un 2018-nji ýylda ýaýradan bütün dünýä energiýa hasabatynyň aýdylmagyna görä Türkmenistanyň gaz gorlarynyň jemi 19,5 trillion kub metre barabar bolup bu görkezüji dünýäniň jemi gaz gorlarynyň 10,1%-ni düzýär.